Häkimiýetler geçirimlilik wagdalaryny gaýtalaýar, migrantlary ýurda dolamak çäreleri dowam edýär. Türkmenistanyň çar künjeginde daşary ýurtlardaky türkmen migrantlaryny ýurda dolamak boýunça geçirilýän çäreler dowam edýär. Häkimiýetler köni pasportlar aýatlaryň pasportlaryny 3 hepdeniň içinde täzeläp bermegi wada berýär. Olar daşary ýurtlarda Türkmenistanyň migrasiýa hakyndaky kanunyny bozan raýatlaryň jogapkärçiligi çekilmejekdigini gaýtalaýar. Bu barada Azatlygyň Türkmenistanyň habarçysy 11-nji iýunda maglumat berdi. Migrantlary ýygyny watana dolamak barada geňeşliklerde duşuşyklar dowam edýär. Ýygyna dolanan adamlara 3 hepdede täze pasport çykaryp bermek migrasiýa hakyndaky kanuny bozan adamlary jogapkärçilige çekmezlik wada berilýär diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Ýatlasak bu urda häkimiýetleriň görýän çäreleri ýaňy ýakyna güýjürgäp ugrapdy. Türkmenistanyň migrasiýa hakyndaky kanunyny bozup ýurda girip çykmak üçin zerur bolan biometrik pasporty wagtyny almadan köne pasportlar bilen uzak wagtdan bäri daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen raýatlaryna Türkmenistanyň döwlet derejesinde geçirimlilik ediljekdigi, olar ýurda dolanan halatyny hiç ýyly jogapkärçilige çekilmejekdikleri barada Azatlygyň biri-birinden garaşsyz 2 çeşmeti 6-njy iýunda habar beripdi. Bu meselede prezidentiň karary barada gurrun edilýär ýöne hinide çeni resmi metbuatda bu barada dil ýarylmady diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Ýokurdan migrantlary nädibem bolsa ýurda getirmek barada görkezme berilipdir. Ene atalary bilen gurrundeşlikler geçirilýär. Olardan çağılaryny agtyklaryny ýygyna ýurda çağırmak sorulýar. Migrantlaryň ýurda dolanmagy gyssanmaýanlyklaryny görýän häkimiýetler olaryň dogan garandaşlaryna basyşy güýçlendirýär diýip habarçy sözüniň üstüne ýetirdi. Şeýle ol ýetiren maglumatyny maşgala agzaty daşary ýurtda migrant bolup öýdi döwlet idarasyna işleýän büdjet işgärlerine işden gowmak haýwatynyň atylýanlygyny, egerde maşgalanyň daşary ýurtdaky agzaty ýurda dolanmasa munyň netijeleriniň agyr boljakdygynyň olara duýdurulýanlygyny habar berdi. Şu zatlar Türkmenistanyň ähli künjünde bolup geçýär. Balkan we Lewap welaýatlarynyň kärdeşlerim bilen habarlaşdym. Olaryň sözlerine görä häkimiýetler migrantlaryň maşgalalaryna gurrundeşlige barýar. Käwagt gowluk bilen soraýarlar, soň gorkudyp başlaýarlar diýip Azatlygyň habarçysy sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmenistanly migrantlar eklenç gözlegine esasan Türkiýe ýykyn edýärler. Türkiýede köne pasport bilen bir kanun ýagdaýda ýaşaýan türkmenistanlaryň anyk sany ma'lum näl. Ýöne Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň hasabatlaryna diňe 2016-njy we 2017-nji ýyllarda ýurtda kanuny ýagdaýda hasaba alynan türkmenistanly raýatlaryň sanynyň 30.000 töweregine degi ma'lum edilýär. Ýurtda ykdysady ysgynsyzlyk hökm sürýär diýilýän wagty daşary ýurtda gazanç edip maşgalasyny ekleýän türkmenistanlary ýurda dolanmaga synaşmagyň aňyrsyndaky maksadyň anyk näme degi nämelimligine galýar. Ýöne Azatlygyň Türkiýedäki türkmen diasporasynyň wekilleri bilen geçiren gurrundeşliginden ma'lum bolşuna görä, türkmen hökümetiniň özüniň daşary ýurtdaky raýatlary wagtda etjek eglişigi türkmen migrantlarynyň arasynda uly gyzyklanma döredir. Şol bir wagtyň özünde häzirki wagtda Türkiýede ýaşaýan käbir türkmenistanly migrantlar 10-njy iýuny Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşiginde eden çykyşlaryny türkmen häkimiýetleriniň sözlerini anamsız şüpheli garaýanlyklaryny yglan etdiler. Bir döwlet, bir hökümet öz raýatynyň gözünde awtoritetini ýitiren soň oňa inanyp bolmaýar. Diýip Türkiýede ýaşaýan Türkmenistanly Nargis bu meselede öz pikir garaşlaryny beýan etdi. Eýse migrantlar ýurda dolanarmy diýen soraw boýunça Istanbulda maşgalasy bilen ýaşaýan Türkmenistanly zähmet migranty Arslan "Çağda adamlaryň özü kolýalar bar. Hiç kim bitmez görürsin." diýip häzirki şertlerde akylly adamyň bu çağırışlary eýerip ýurda dolanmajakdygyny aýtdy. Mene inanmayan diýen azat halky ýerine getirip nämetmek de sebäbi o hojalykda işlemäne hiç kim galmady bilýärmi? Diýip Türkiýede ýaşaýan Türkmenistanly migrant diýen maýy Azatlyga gurrun berdi. Türkmenistanyň resmi metbuatyny agdalýan geçirimlilik karary barada gurrun edilmeýär.